Hemmeňize salam, men Ataş Mehmedov. AutoCAD video kursumyzyň 10-njysyna hoş gördük. Bugün siz bilen 4 burçluk we köp burçluk çizmany bize kömek edýän rectangle we polygon açaryny göreriz. Hatordy guralyny. Rectangle şu ýerde görüşüňiz ýaly ikonlary draw menusynyň içinde. Şu ýerde rectangle hem polygon hem bar. Rectangle'ın gıýtky ýoly C enter. Rectangle çyzan ýagdaýymyzda başla. AutoCAD'in bize sorayan ölçüleri, malumatlary ilki x uğru boyunça näçe gitmek isleýänmiz, näçelik iňiniň bolmasyny bize soraýar we ikinci y uğru boyunça boyuny bize soraýar. Sen kunokoda gelip men saýladym we men 1500'lük bir 4 turşuk çizmek isleýän näli. 1000 otur diýdim we 500 diýdim. Enter bassym we tamamladım. Şu ýerde görüşüňiz ýaly iňi 1000 milimetr, boyu hem 500 bolan çyzygy meniň elime geldi. Şu ýerde rectangle'ın aşagyna bolan açarlary görsek, C enter diýdim mene. Chamfer, elevation, fillet, thickness we width var. Chamfer bilen başladak. Chamfer näme diýseňiz? Chamfer bize burçlary döwmemize kömek etýän bir gural. Şu ýerden men chamfery saýlap, näçe bir ölçü vermek isleýän. Meselem 50'lik enter diýdim we 50 diýdim. Bir nokta saýladym, isenlik bir nokta. We görüşüňiz ýaly şu ýerde meselem ölçü görnüşde bolsun isleýär. Otur 5 diýdim. Boyu şu çadygy bilen şu çadygyň arasy iňi 1000 boyu hem 500 bolan çadygy çydym we şu ýerde görüşüňiz ýaly çadygylarym şu çadygynyň we şu dik çadygynyň kesişme nokdundan çepe tarap diňe şu chamfer üçin aýtjan çepe tarap 50 aşağı hem 50 bir çadygy nokotlarynyň geçýän bir çadygy çyzdy has dogry. Chamfer bize şunuň ýaly bir kömek edýär. Chamfery biz başga görnüşde ulanyp bilýäsmi? Elbetde ulanyp bilýäs. Modify menusynyň aşagyna şu ýerde chamfer hem fillet hem bar. Gıýtgaça şeýlerak. Fillet hem edil şonuň ýaly C enter diýdim. Şu ýerden fillet saýladym. Meselem filletde bize soralýan da şol. Radius soralýar bize. Hatda orada 4 turşluğun her burçuny biz yumşatýas. Belli bir senlik radiusumuz biz berip bilýäs. Radius tek ölçü bilen berilýär. Meselem radiusynyň 50 bolany isleýän enter. Senlik bu noktada gelip bassym we 1000'e otur 500'lük bir maňa rectangle çyz. Burçlary radiuslary 50'lik burçly bir tane rectangle çyzdym. Geldim, delete boldum. C enter diýdim. Elevation size şeýlerak düşündirýin. Elevationy 100 diýdim, enter diýdim. Seni bunu kod saýladym, şeýlerak bir çyzy çyzdym. We geldimde şuň merkezine bir tane circle çizmek isleýän. Şöyle geldim, ölçügi hiç gerekli der. Şu ýerde görüşüňiz ýaly biz x, y koordinata sistemasyna görä teretsek biz şu çadygylaryň ikisiniň hem şol bir ýüzüň, şol bir tekillikde ýaly bolup görünse de aslında bular beýle däl. Men elevation bilen aslında elevation sözüniň manysy beýgelmek diýmek bolýar. İngilis tilinden terjime edende we şu ýerde men klawiaturamdan shift we mouse'umyň scroll topuny ikisini bile basyp şunuň ýaly hereket etdiren ýagdaýymda Doğru düşündüm. Biz bu yerde merkez nokduny referans alanymyz üçin delete basyp bize şeýlerak görkezýän. Şu ýere geldim, bir tane circle çyzdym. Indi men gelip şu iki çadyga tereden ýagdaýymda görüşüňiz ýaly Z uğru boyunça şu ýerde görüşüňiz ýaly Z uğru boyunça men elevation beren rectangle'ym çyzan circle'ımdan 100 mm ýokarda ýerleşýär. İki ölçüde kamera peýdasy ýok.
Canva'da hiç peydası yok. Zaten ölçüde ulanyan bir kuralımızdan, açarımızdan biri. Geldim, delete basıp bozdum. R'se dedim mene. Chamfer gördük, elevation gördük, fillet gördük. Thickness ve width'te geçen kitap aklamada görünmez. Şol bir iyi şey diyorlar. Hatta çizgilamada kalınlık veriyor. Aslında Canva ulanmayan tema olan için tezden yeni gaytala oturmam bir gereği yok. Şu yerde size aytacaklarım şu. Mesela şu an ben bir rectangle çizmek isteyen geldim ve bir tane rectangle çizdim. Menin iň soňky beren, iň soňky hat orta çyzan rectangle'ımda filletli bolmasını istedim. Doğru. Ýöne men bundan soň çizjak çizgilamda, dört turşuklamda burçlu olmasını isteyen, bunu nädip öňki ýagdaýyna getiren. Şu yerden men rectangle'a girip täzeden fillet saýlap fillete 0 radiusunu berip men şu ýerde görşüňiz ýaly dört turşuklumy öňki ýaly burçlu görnüşde çyzyp bilýän rectangle şeýlerek. Polygon kuraly ýene gıyska ýoly POL enter diýdim. Polygon adından hem belli bolşaly köp burçluk. Köp burçlugyň hem ýene belli bolşaly 6, 8, 10, 30, 40 ýaly burçlary biz berip bilýäs. Näçe tany bermek isleýänmidi ilki bize soraýa. Mesela men 8 burçlu bolmasyny isleýän, 8 enter diýdim. Seni kurna kod saýla diýe. Şu ýere geldim. Şu ýerde men mouse'umyň çep düğmesini basan ýagdaýymda maňa inscribed in circle we subscribe about circle ikonları var şu ýerde, ýazgylary bar. Bunlaryň manysyny men size misallar bilen düşündireyim. İlki inscribed çyzaýyn. Şeklin hat dogry tuğryň içine ölçügi näçe bolmasyny isleýän, 100 bolmasyny isleýän enter diýdim. Top basyp ekrana sığdyr diýdim. Ýene geldim. Enter diýdim. Enter bilmeýän bolsaňyz aýdaýyn. Iň soňky çyzgymyda ýa-da iň soňky ulanan guralmydy täzeden bize ýene getirýär. Men iň soňky poligon çyzdym. Ýene de enter basandan soň poligona geldi. We maňa näçe burç çyzmak isleýän soraýar. Ýene 8 diýdim. Ölçeglerini şundan hatta şu uğur bilen gitsem bolu. Bu gedek subscribe çizdim. Ölçüleri näçe bolmasyny isleýän, ýene 100 bolmasyny isleýän. Şu ýerde görşüňiz ýaly, azda kende bir-birinden ölçüleri boýunça tapawutlygyny biz görýäs. Ýekeden zadymyz töweregiň içine ýa-da daşyna çizýän tapawutymyz. Ýa-da ölçülerini ikisini hem görşüňiz ýaly biz 100 berdik. Şu ýerde şunun ýaly tapawuty bar. Azda kende saklayan tagdan. Mesela men şu merkezinden tutup bir tane circle çizmek isteyen, ölçüleri näçe bolmasyny isteyen, 100 bolmasyny isteyen enter diýdim. Ýene enter diýdim we şu midpoint'tan we şu midpoint'tan tutup şu ýerik ýene o circle çizmek isteyen, oňa ölçüleri 100 bolmasyny isteyen. Şu ýerde görşüňiz ýaly biz poligony encircle eden ýagdaýymyzda töweregiň içine çyzýar. Şu ýerdäki burçlary töweregi degip geçjek görnüşde, hatda töwerek burçlara degip geçjek görnüşde çyzýar. Töweregiň daşyna çyzan ýagdaýymyzda hem şu ýerdäki göndü çyzgylan orta nokatlary circle degip geçjek. Bärde nähilrak ýagdaýlarda biz bularyň tapawutyny biler, haýsyny ulanjagymyzy biler diýseňiz, şu ýerden size şeýlerak misal getireýin. Ölçülerden men şunun ýaly burçdan burça, şu burçdan şu burça berilen ölçüler bolup biler. Teknik çyzgylarda. Görşüňiz ýaly 184 bitin 1078. 178. We şunun ýaly ýene ölçülere gelip align ýagdaýymda şu burçdan şu burça berilen ölçü hem görşüňiz ýaly başgaça bolýar. Bu ýerde bize
Teknik çyzgylerde ölçüğün beriliş görünüşüne göre ütköşüklük bolýar. Ve size berilen ýagdaýynda siz haýsyny çyzjakdyňyzy şol wagt özüňiz bilersiňiz. Ölçeglere göre. Geldim, delete bastım, bozdum. Poligon Kur'an'ına başka görjek barmy? Enter diýdim. Şu ýerde görüşüňiz ýaly H açary bar. H açary bize näme kömek edýär diýseňiz, geldim, seni konuda saýladym. We men şu ýerde H bilen şu aşaky göňüç çyzgymy ýa-da şu ýerdäki çyzgyny ölçeğini berip bilýär. Ctrl Z diýdim, has ölçeği bolmasyny isleýän. Ctrl Y diýdim, aşağı gitdik. Ýa-da gelip delete bozdum. Poligon diýdim, 8 burç bolmasyny isleýän, enter we her çyzgymyň boýunyň 100 bolmasyny isleýän. Seni konuda geldim, saýladym. 1 minut. POL enter diýdim. Enter H diýdim. Geldim, seni konuda saýladym. Ve 100 diýdim. Şu ýerde görüşüm diýäli. Ölçeklerden hem gelip görkezsem. Şu ýerde görüşüm diýäli. Ölçeğinin 100'ünü görür. Gyzga çarak şeýlerak rektangl we poligon çyzma gurallary. Geljek bölümlerde, geljek videolarymyzda görüşýänçek. Häzirlikçe hemme hoşta bolun.